Aşgabatyň bazarlarynda täzeýil bayramynyň ýygyny alyjylar göz görteli azaldy. Sowdanyň petligi sebäpli käbir satyjylar öz dukanlarynyň gapylaryna wagtlaýyn gulpurdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 7-nji ýanwarda habar berdi. Bazarlarda satyjy juda az. Meselem şu gün öýlen Älemoşor bazarynda aýlanyp ýören sanlyja adamy görse bolýar. Älemoşor bereketli we Gülistan bazarlarynda dukanlaryň 3den 1 böleginiň gapysyna gulpurlypdyr. Sowda tekçileriniň hem ýarsyna goloyna mata örtükler yapılıpdyr diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçy gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bazarlardaky satyjylar dukanlaryň ýapyk durmagynyň we sowda tekçileriniň hem mata bilen örtülmeginiň sebäplerini alyjynyň juda azlygy bilen düşündirýärler. Köp sowdagarlar alyjy ýok, sowukda bazara çykyp wagtymy hem de saglamy ýitirendir. Şu günler bazara çykmanym gowy diýerler diýip Älemoşor bazarynaky sowdagarlaryň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä täzeýil bayramynyň ýygyny bazarlarda alyjynyň az bolmagy bilen bagly tejribe mundan odolky ýyllarda hem duş gelse bolýardy. Ýöne bu ýagdaý şu ýyl qiýaly ýanwar aýynyň 7-sine çenli däldi, adatça 2 ýa-da 3 gün dowam edýärdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň käbirleri bazarlarda alyjylaryň azlygynyň sebäplerini adamlaryň öz bolonja iň soňky köpegini täzeýil bayram münasibetli bayramçylyk saçaklaryny bedemek üçin sarp edendigi bilen düşündirýärler. Galybersede täzeýil münasibetli büdjet işärlerinden, enatalardan, çağlardan hem pul ýygnaldy. Şeýdip adamlar eline barjasyna sowdu diýip anonim ýagdaýda habarlaşan Aşgabatly synçy aýtdy. Ýatladyp geçsek täzeýil bayramynyň öň ýanynda paýtagtyň bazarlaryna berkden berk gözegçilik girdilipdi. Şeýlede käbir gyt haritlar hem satylyp başlanypdy. Şonda haritlaryň bahasynyň döwlet tarapyndan kesitlenen nyrkda satylmalydygyna görkezme berilip, azyk haritlarynyň öňünde döwletiň gerbi basylan ýürite möhürli baha ýarlyklary goýuldy. Şeýlede bazarlarda azyk haritlarynyň satywyna gözegçilik etmek üçin käbiri polisiýa, käbiri hem raýat egin eşigindäki adamlar, hatda mayor, podpolkovnik çynindäki ofitserler ýerleşdirildi. Azatlygyň habarçysy häzirki wagt bazarlardaky şol gözegçileriň hem-de azyk haritlarynyň öňüne ýerleşdirilen ýürite möhürli baha ýarlyklarynyň aýrylandygyny aýdýar. Şeýlede ol täzeýiliň öň ýanynda bir wada satylyp başlanan ýumurtga, şeker we towuk eti ýaly azyk haritlarynyň sowda tekçilerinden gaýtadan ýitirim bolandygyny hem bellidi. Şekeriň 1 kilogramy 7-8 manatdan, ýumurtga 33 teňeden, daşary ýurtlardan getirilýän towuk butlarynyň 1 kilogramy 8 manatdan satylýardy. Ýöne häzirki wagt bu haritlar bazarlarda tapdyrmaýar. Şol bir wagtda ýumurtany hususy eýçilikdäki dukanlarda satyn alyp bolýar. Ýöne bu ýerde onuň her biriniň bahasy 80 teňe, käbir dukanlarda 1 manada ýetipdir diýip habarçy gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä paýtagtyň bazarlarynda bahasy gymmatlan haritlar diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Täzeýil bayramynyň öň ýanynda Orsiýetden we Finlandiýadan getirilen prezident we fin atly meskeleriň 200 gramy 19-20 manatdan satylan bolsa, häzir olaryň bahasy değişillikde 31-33 manada ýokarlandy. Türkmenistanyň ilaty 2017-nji ýylyň ahirinden bäri döwlet dukanlarynda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we beýleki käbir azyk önümleriniň gyçylygy hem-de olaryň hususy dukanlardaky gymmatçylygy bilen ýüzüýiz bolup gelýär. Türkmenistanyň döwlet mediasynda azyk bolçulugyny mahabatlandyrýan reportajlar ýygy-ýygydan görkezilse-de, ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary, azyk gyçylygy we gymmatçylygy barada gürrüň gozalmaýar.